Ukraina öz giňişliginde Rus goşunlarynyň 3 ýyl bäri alyp barýan töweşlerinde wepat bolan raýatlarynyň hatyrasyna matam tutýarka dünýä liderleri Ukraina hökümetine ýardamyny tasdikleýärler. Adaty raýatlar bolsa öz garaşsyzlygyny goraýan Ukraina golda bildirip, dünýäniň ýüzlerçe şäherinde parahatçylykly demonstrasiýalary geçirýärler. Türkmen hökümeti ortadan Ukrainada alyp barýan uruşy barada siýasy pozisiýasyny eglan etmekden saklanýar, emma ýurt raýatlary näme pikir edýär? 2022-nji ýylyň 24-nji fevralynda ortadan Ukraina garşy giň gerimli uruşa başlanyny 3 ýylyň dolmagy bilen Türkmenistanda bu barada resmi habar heniz berilmedi. Döwlet telewizionyasy we medeniýeti uruşyň barýanlygy, onuň sebäpleri hemde uruş bilen bagly real ýagdaýlar barada dymýar, emma Türkmenistanlylar Ukrainadaky ýagdaýdan habarly olaryň öz garaýşlary we öz pikirlerini paýlaşmaga islegler bar. Azatlyň ýurt içindäki habarçylaryna uruşyň ilkinji günlerinden başlap Ukrainada bolup geçen wakalary öz gözleri bilen gören, şol ýerde bilim alan we ýaşan Türkmenistanlylar bilen gürleşmek başartdy. Olaryň biri bir näçe ýyl Ukrainada okan we Türkmenistana gaýdyp baran söhbetdeşimiz öz başdan geçirenlerini şeýle ýatlady. 2022-nji ýylyň fevralyna Ukrainanyň çägine raketalar atyryp başlanany men Ukrainada ýaşaýardym. Elçixana tarapyndan kömek bolmanlygy sebäpli Ýewropa ýurduna geçmeli bolduk we ol ýerden kynçylyk bilen Türkmenistana dolandyk. Ýewropada Türkmenistana dolanmak istemeýän türkmenleriň aglabasy heniz resmi däl ýagdaýda ýaşaýarlar. Türkmenistany biz köp ýyl Russiýanyň propagandasyny eşitdik, emma Ukrainada biz hakyky ýagdaýa şaýat bolduk. Dip azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylaryň biri aýtdy. Kopsuluk aradalary sebäpli anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan Türkmenistanlylar ýurtda Rus propagandasynyň täsiriniň güýçli duýulýanlygyny we ilatyň pikirlerine uly täsir edýänligini, şeýle bolsa adamlarda hakykata düşünmek islegleriň uludygyny bellediler. Ukrainaly dostlarymyz bize uruşyň sebäplerini, Donbassdaky hadisalary we 2014-nji ýylda Russiýa tarapyndan Krymyň basylyp alynandygyny düşündirdiler. Enatalarymız Rus kanallarynda berilýän habarlar esasında bize bir zat diýerdiler. Emma biz hakykatlary Ukrainada ýaşap öz gözümüz bilen gördük. Dip ýene bir çeşme aýtdy. Türkmenistanda internet çäklendirilýär we garaşsyz habarlar köpçülüge el ýeterli däl. Köp adam uruş barada takyk maglumat alyp bilmeýär we ortadan maglumat çeşmelerini bil baglaýar dip ortatda bilim alan aşgabatly öz pikirlerini paýlaşyp şeýle diýdi. Köp adam Rus kanallaryndan maglumat alýar. Şonuň üçin olar Ukraina NATO bilen birlikde Russiýa howp saldy diýen propaganda ananýarlar. Emma uruşyň başlanmagy bilen öň NATO'nyň agdasy bolmadyk Russiýa bilen serhetdeşen Ýewropa ýurtlary harby birleşige agda boldular. Bu zatlary enatlarymda düşündirmek kyn olar. SSR döwrüne önüp eten we elmadamy Ruslaryň tarapdary bolýarlar. Ukrainada bilim alan Türkmenistanlylar bu uruşda kim dogry kim ýalňyş diýen mesele diskussiýa edilende Ukrainany goldaýarlar. Ukrainada bilim alan we Polşa göçüp giden özüne cennet diýip atlandyran Türkmenistanly bu arada şeýle diýär. Ukrainler öz watanyny goraýar. Russiýa bolsa bir döwletiň ýerini basyp almak isledi. Şol sebäpden biz köp Türkmenistanly dostlarymyz bilen Ukrainany goldadyk. Käbirlerimiz hatda uruş başlanda Kiýewdäki dostlarymyza pul kömegini berip, olaryň şäherden çykmagyna ýardam etdik. Ýöne köp türkmenler bu konflikt bagtynda pikir ýöretmeýärler. Sebäbi olaryň aladasy diňe güzeran aýlamak. Azatlyň Balkandaky habarçysynyň maglumatyna görä Günbatar vilayatynyň ýaşaýjylary hem şu günler Ukrainadaky uruş barada pikir alýarlar. Balkanda köp adam Birleşen Ştatlaryň Orset bilen gepleşik geçirmek boýunça edýän çykyşlaryna Ukraina ýardym elini ýyda çekme hökmünde garaýarlar. Ukrainanyň syýasy ýagdaýyň gurbany bolýanlygyny aýdyp adamlar Ukrain halkyna gatygynan ýarlar diýip Balkanly çeşme aýtdy. Birleşen Ştatlaryň administrasiýasy iki tarapdan Ukrainadan we Orsetden egleşik talap edip konfliktiň tiz gutarmagyny isleýär. Ýewropa Birleşigi öz pozisiýasyna ygrarlydygyny, näçe wagt gerek bolsa Ukrainany goldamagyň zerurlygyny we Kiýewiň oňaýsyz şertnamalara goşulmaly däldigini ma'lum edýär. Türkmenistanyň hökümeti tapgyr 3-nji ýyl Ukrainada uruş barada resmi pozisiýasyny eglan etmedi. Ýurduň media serişdeleri hatda uruşyň barýanlygyny birgede kim agzamady. Uruşyň başlanan ýyly türkmen mediasy Ukrainanyň Türkmenistandaky ilçisi bilen interwýuny çap etdi, emma onda uruşa degişli hiç bir maglumat berilmedi. Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki Bitarap Türkmenistan gazeti 2022-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda çap eden Ukrainanyň Aşgabatdaky ilçisi Viktor Maykov bilen söhbetdeşliginde Türkmenistanyň Ukraina şol ýylyň 26-njy aprelinde ynsanperwer ýardam bermek bilen agyr döwürde Ukrain halkyna uly raýdaşlyk görkezýänligini ma'lum etdi. Şeýle-de Türkmenistanyň Ukraina 2023-nji ýylda hem
insanperwer kömegine uğradanlygy habar berildi. Şol ýylyň iýul aýynda Türkmen medeniýeti Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny götürýän gaznanyň adyna Ukrainadan hoşallyk hatynyň gelenligini, gaznanyň howandarlygy mätäç Ukrain çağalaryna himayet berenligini ma'lum etdi. Türkmenistanyň resmi pozisiýasy ma'lum edilmese de soňky 3 ýylda ýurtda Ukrainadaky uruş bilen bagly resmi görnüşde bolmadyk, emma häkimetleriň aladalaryny görkezýän gytaklaýyn çäreler amala aşyryldy. 2022-nji ýylyň dekabrynda Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary häkimetleriň orsiýetçilik propagandasynyň güýçlenenligini we Iratdan Ukrainadaky uruş barada günbatar maglumatlaryny okumazlygy talap edýänligini habar berdi. Ýörite ýagnaklar ýurdun dürli kunjaklarynda, okuw jaýlarynda, bilim edaralaryna we döwlet edara kärhanalarynda geçirilipdi. Jemgyýetçilik guramalarynyň we aýallar geňeşiniň agzalary yerli edara kärhanalarda bir-birden aýlanyp çykyş edýärler. Şol sanda Günbatar medeniýetiniň Ukrainadaky uruş barada berýän maglumatlaryny okumazlygy ündüýärler. Diýip habarçymyz gurrun beripdi. Soňky 3 ýylyň dowamında Orsiýada gidýän türkmen raýatlarynyň Türkmenistanyň çykmak mümkinçiligi esli çäklendirildi. Migrasiýa gullugundaky çeşmeler türkmen häkimetleriniň raýatlaryň Ukrainadaky uruşa gatnaşmagynyň ähtimallygynyň öňüni aljak bolýanlygyny Azatlygy habar beripdi. Soňky 3 ýylyň dowamında Ukrainadaky söwüşlerde hem Ukrain goşununda hem de Rus goşununda söwüşen türkmenleriň birnäçesi barada habar berilipdi. Media serişdelerine ma'lum bolan ýagdaýlarda Russiýada harby gulluga çekilip uruşa uğradylan türkmen raýatlarynyň Rus pasportyna eýi bolmak mümkinçiligi sebäp hökmünde görkezilipdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde habarlar günnüligi. Mikrofonyňynda siz bilen men Sehra. Don, marda iş yok, eklenç yok, ärim iş tapıp bilenok, özüm iş tapıp bilemok, öýde oturanım bilen bize bir döwüm çörek berjek adam yok. Gayrat edip meni yolumdan saklamaň, meni uçara goýberin diýip, Türkiýe işlemäge gitmek isleýän iki çağanyň ejesi Bägül Aşşawanyň halkara aeroportundaky migrasiýa resmiýlerinden soraýar. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy soňky birnäçe aýyň dowamında raýatlaryň Aşgabat halkara aeroportundan daşary ýurtlara uçýan uçarlara goýberilmezligi bilen bagly wakalaryň köp bolmagynda galýandygyna aýdýar. Ol bu raýatlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Howpsuzlyk aladalar sebäpli ady üýtgedilen Maryly Bägül Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we durmuş gymmatçylygynyň arasynda eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän, ýöne uçara goýberilmeýän Türkmenistanlaryň diňe biri. 40 ýaşyna golaýlan Zenan yerli habarçymyza bir aýa golaý wagt bäri Türkiýe gitmäge synanşýandygyny, ýöne ähli resmi namalarynyň düzüdügine garamazdan uçara goýberilmeýändigi we munyň bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada gurrun berdi. Men we ärim indi ençime ýyl bäri işsiz. Men we adamym günlükçi işlerde däkmet çekip, owa hojalygy işlerine gatnaşyp paxta ýygyp, şugundur ýygnap, güzeran görmäge çalşýarys. Ýöne hemme zat gün-günden gymmatlaýar, alýan pulumuz diňe iýjek çöregimize ýetýär. Hepde de bir gün gyzgyn nahar iýmeýän günlerimiz bolýar. Şol sebäpli çağalarmy kakatyna goýup, men Türkiýe işlemäge gitmekçi bolýaryn. Dip Bägül aýtdy. 6 we 4 ýaşlaryndaky çağalaryň ejesi özleriniň tanış bilişlerinden qarz alyp, resmi namalary taýýarlap, 3 aýlyk Türk wizasyny alandygyny belleýär. Ýöne ol soňky bir aýa golaý wagtyň dowamında 2 gezek uçara goýberilmändigini we biletleriniň köýendigini hem aýdýar. Aeroportdaky migrasiýa resmiýleri maňa seniň 2 sany ýaş çağaň bar, olary taşlap daşary ýurda gitmäge hakyň ýok diýip uçara goýbermediler. Men olara doğun, marda iş yok, eklenç yok, ärim iş tapıp bilenok, özüm iş tapıp bilemok, öýde oturanım bilen bize bir döwüm çörek berjek adam yok. Gayrat edip meni ýolumdan saklamaň, meni uçara goýberin diýdim. Ýöne meni diňlemediler diýip Marly ene aýtdy. Bellesek Türkmenistanyň kanunçylygynda ýaş çağaly eneleriň daşary ýurtlara gitmegini gadagyny edýän haýsydyr bir kanun namalar göze ilmeýär. Mugaramazdan habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlaryň ençemesi Aşgabanyň aeroportundaky migrasiýa resmiýleriniň bu gadagançylyga salgylanyp, ýüzlerçe raýaty uçara goýbermeýändigini aýdýar. Geçen hepde Türkmenistanlaryň ençemesi häkimetleriň raýatlaryň daşary ýurtlara gitmeginiň öňüni almak bilen
bilen bagly emeli päsgelçilikleri döredýändigine, pasportlaryndaky ýazgylaryň öçügsidiги barada bahana edýändigini aýtdy. Uçara goý berilmeýän beýle kiraýetlaryň arasynda jenaýet jogapkärçiligine çekilen we günä geçişlik esasında azatlyga goý berilen öňkü bendiler we häkimetler tarapyndan şüpheli hasaplanýan raýatlar bar. Olar öňkü bendileriň türkmen türmelerindäki sütömler barada daşary ýurtlarda çykyş etmeginden, şüpheli hasaplanýan raýatlaryň ýurtdaky işsizlik we beýleki kynçylyklar barada dünýä paş etmeginden howatyrlanýarlar diýip Aşgabanyň aeroportundaky bir çeşmämiz gurrun berdi. Habarçymyz raýatlaryň gaýta-gaýta uçara goý berilmän ýygyna gaýtarylýandygyna garamazdan häzir olaryň ýüzlerçesiniň Aşgabatdaky dogan garyndaşlarynyň öýünde wagtlaýyn bolup ýa-da kireýine jaý alyp gaýtadan daşary ýurda gitmäge synanşýandygyny belleýär. Bägülüň kyssasyna gaýdyp gelsek, ol hem şeýle raýatlaryň biri bolup, ol özüniň häzir çykgynsyz ýagdaýda çar tarapy urunýandygyny aýdýar. Meni uçara goý beren bolsadylar, men bu wagtda çenli Türkiýede işläp, ýydymda galan çağlaryma pul iýererdim. Häzir bolsa tas bir aý golay bäri Aşgabatdaky garyndaşlarymyň öýünde ýaşap, olaryň hasabyny iýip içärin, olary hem närahat edýärin. Häzir araçylara pul berip ýurtdan çykmagy, synanşmagy dowam etdirmekden başga ilajym ýok. Diýip Bägül sözüni jemledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Aşgabat halkara aeroportundan, döwlet migrasiýa gullugundan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda işsizligiň hakyky derejesini görkezýän sanlary ilat köpçüligine äşgär etmeýär. Soňky ýyllarda ýitileşen ykdysady krizis köp sanly Türkmenistanlyny eklenç gözleginde daşary ýurtlara çykmagy iterýär. Öňler mantyk we börek ýalan aharlary hamir önümlerini bişirip ýerdik. Häzir bar unumuzy töwşetlemaly bolýar diýip üç çağanyň enesi Marwulatynyň Tawtawadyr etrawynyň ýaşaýjysy bolan 38 ýaşly Zenan Maşgal aýdýar. Ärim iş gözleginde Türkiýe gitdi, emma 2 ýyl bäri ondan habar ýok. Men çağalaryň we garry enem bilen ýalňyz galdym. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Adatyk radiosynyň habarçysy Marwulatynyň Tawtawadyr etrawyna ýylatyň ýaramazlaşýan 13-çüligi barada habar berýär. Döwlet dukanlaryna un tapdyrmaýar. Ýylat hususy dukanlarda gymmat bahadan satylýan unlardan satyn almagy mejbur bolýar. Ýöne ýylatyň agrymly bölegi unyň hususy dukanlardaky ýokarlanýan bahasynyň hötesinden gelip bilmeýär. Bir halta yerli unyň bahasy hususy dukanlarda 650 manada ýetdi. Diýip bir yerli ýaşaýjydýar. Gazakstanda öndürilen unyň 1 kilogramynyň bahasy 22 manat. Diýip beýleki bir ýaşaýjydýar. Onuň ýokarlanýan bahasy sevit ýaşaýjylarynyň ady howpsuzlygyna wehim tarýar. Mümkinçiligi bolan hozurluklar vilayet merkezine ýa-da ahir vilayatyna sapar edip uny üçinçiligini gidermäge çalyşýar. Ýöne seýle mümkinçilikleri hem hemmelere el ýeterli däl. Diýip sevit ýaşaýjylar aýdýar. Marwulatynyň Tawtawadyr etrawy Awganistan bilen serhetleşýär. 2020-nji ýylyň dekabr aýyna geçirilen ýylat ýadynyň netijelerine görä bu etrapda öňkü serhedawat etrawynyň ýylat hem hasaby goşulanyny 30 000 çemesi adam ýaşaýar. Ýöne yerli ýaşaýjylar bu sebitde ýylat sanynyň 10 000 adamdan hem az bolanyny aýdyp sebitde zerur azyk önümleriniň öpçünçiligi bilen bagly bökdönşlükleri nägilelik bildirýärler. Türkmenistan 2024-nji ýylyň hasylyndan buğdaýyň satyn alyş narhynyň 2,5 çemesi ýokarlandyrylmagy bilen yerli unyň bahasy onsuz hem gymmatlapdy. Şol gabat 50 kilogramlyk haltylardaky yerli unyň bahasy bir wady sebitlere görä üýtkap ortaça 250 manat töwereklerine bahalanypdy. Yerli unyň 1 kilogramynyň bahasy şonu 5-6 manat töweregine saklanyp döwlet we hususy dukanlarda bahalar deňleşipdi. Gazakstanda öndürilen unyň bir haltasy geçen ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň käbir sebitlerine tas 650 manata çeni ýokarlanypdy. Häzir Tawtawadyrda yerli unyň bahasy 650 manata çykdy. Gazak unyň bir haltasy geçen ýylkysyndan 2 çemesi gymmatlap tas 1100 manata galdy. Bu ýagdaý hususan üçinçilik pethoculuklara urgu bolýar. Öňler döwlet dukanlarynda un ardan bahadan satylýardy. Indi bolsa paýok ýok. Hususy dukanlarda un asy gymmat. Çağlarymyzy aç goýmazy üçin mallara niýetlenen kepek iýmini ulanmaly bolýar. Bu ýagdaý ören agyr. Diýip 45 ýaşly erkek adam aýdýar. Gödüňüne tutulýan ýeňillikleriň şäherine azyk paýlary hökmüne ýeňillikli bahadan ýylata paýlanan 1 kilogram unyň bahasy öňkü ýyllarda Türkmenistana 1 manat hökmüne kesgitlenipdi. Bu bahalara laýyklykda 50 kilogramlyk bir halta paýok uny 50 manatdan satylýardy. Yerli ýaşaýjylar häzirki wagtda şeýle mümkinçilikleriň aradan aýrylanyny aýdýarlar.
Azatlyk radiosu mundan öňe dekabr aýynyň ortalaryna Aşgabatda yerli unyň gymmatlanyny habar beripdi. Şonu sowda işgärleriniň bir näçesi 2025-nji ýyldan başlap yerli unyň bahatynyň gymmatlamagynyň ähtimaldygyny duýdurupdy. Gurply maşgalalar merkezden un getirmegi başarýarlar. Emma Gazagstanda öndürilen 1 kilogram unyň bahasy 22 manat. Bu bolsa biziň gapçygymyza gabat gelmeýär. Diýip tagta bazarly enaýdýar. Gazagstanyň oba hujuluk neşirlerine görä bu ýurt 2024-nji ýylyň buğday hatyrynyň 5,13 million tonna buğday eksport edipdir. Media habarlaryna aýdylmagyna görä Gazak buğdaýynyň eksport gowrumy 20 ötürüm adyryp Türkmenistan bu ýurtdan import edýän buğdaýynyň möçberlerini 42.300 tonna çenli peseldipdir. Bu aralykda Interfax habar agentligine görä Russiýa Gazagstany guru boýunça buğday eksportlaryny gaýtadan dikeldipdir. Gazagstан 2024-nji ýylyň 21-nji awgust 31-nji dekabr aralygyna 3-nji ýurtlardan hemde Ewraziýa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan buğday import edilmegine gadaganlyk girdipdi. Marwulatyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurulmyş bolan 2 ýaşaýjy bu sebäpde Gazak unynyň 1 kilogramynyň bahasynyň 22 manata çykanyny tasdiklady. Ýurdun gunwatar sebäplerini 2 hepde çemesi mundan öňe Gazagstanda öndürilen unyň 1 kilogramy 8-10 manat aralygyna satylýardy. Tawtawadyr etrawyna ýylat ýasasan maldarçylyk, ekrançylyk ýaly owaçylyk işi bilen meşgulanýar. Ýöne habarçylarymyz bilen gurulmyş bolan yerli ýaşaýjylar sebäpde dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýylatyň işlemegi ukyply böleginiň iş gözlegini köpçülikdoýun Aşgabatda ýa-da daşary ýurtlara gidenini aýdýarlar. Adamlar bu ýagdaýyň dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen günüden-güne baglanyşykly bolanyny aýdýarlar. 38 ýaşly Zenan Maşgal hem öz adamsynyň hutşol sebäpden eklenç gözlegini Türkiýe gidenini ýöne 2 ýyl bäri ondan habar alyp bilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 meçriliginiň ýylatyň diňe bir fiziki zerurlugyny da eýsem ýaşaýjylaryň ruhy ahwalyna zar burýanlygyny, her karatyna sosial problemlaryň mewjudýanlygyny aýdýar. Adamlar aç, adamlar bir-birige alda wasalýar. Kezaplar köpeldi. Hökümet öz halkyny hamaly doly unudan ýaly. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Olar 17 meçrigi boýunça esasan yerli häkimetleri günäkärleýär. Olary halkyň aladasyny etmezlikde aýplaýar. Häkim we onuň töweregindäki adamlar öňkü döwürlerdäki baýlar ýaly diňe öz aladylary bilen gumra bolýarlar. Vilayaty gelmeli döwlet uny gelmeýär. Niredir bir ýerlerde arada ýitip gidýär. Hususy sowdada unyň bahasy bolsa aşy gymmat. Diýip tawtawazyrly ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosu maglumatlar boýunça yerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär.